Assalamu alaikum hurmatly garaşda baqy tarap ýurdundaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Garaşda baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen paratatly ýolbaşçylygyna alynıp barýan işler berkarar döwletimizden bagtýarlyk töwrüne münasip ýörelgörü bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýleden hepden dowamynda wakalara tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 17 mayda paytahtymyzda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow bilen ýurdumyza sapar bilen gelen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanowyň arasynda gepleşikler geçirildi. Milletlerimiz Tatarstanyň baştonyny mehmansoýer türkmen topragyny görýändigine şatlygyny aýdyp, Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda ýoly goýulan döwletara gatnaşyklaryň çäklerini üstünlikli ösdürilýän iki taraply hyzmatdaşlygyň netijeli häsiýeti eýdigini kanagatlanma bilen bellidi. Hormatly prezidentimizin taşýaly ýurdumyzy Tatarstan Respublikasy bilen özara behketli hyzmatdaşlyk ýörelgilerini şeýlede türkmen we tatar halklarynyň taryhy taýdan kemaly bilen medeni we ruh umumlygyna esaslanan dostlukly gatnaşyklary baglanşdyrýar. Döwlet başçymyz Tatarstanyň başçyny öz adyndan we Türkmenistanyň ähli halkynyň adyndan Kazan şäheriniň 175-nji gimnaziýasyna bolup geçen we köp sanly adam pidalaryna hemem helekçiligi sebäp bolan paýjygal waka zirarly çuňur gynanjy we medet berji sözlerini aýtdy. Prezident Rustam Minnixanow mähirli kabul edilendigi hemem iki taraply hyzmatdaşlyk meselelerini hemiş üns berýän üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip türkmen liderine medet berji sözleri we şu agyr pursatda bildiren duýgdaşlyk üçin milli liderimize hoşallyk bildirdi. Belent mertebeli mehman hormatly prezidentimize qaqatynyň aradan çykmak zerarly ýene bir gezek çuňur gynanjyny bildirdi we ähli Tatarstanyň adyndan medet berji sözlerini beýan etdi. Döwlet başçymyz bildiren gynanjy we medet berji sözler üçin prezident Rustam Minnixanowa minnetdarlyk bildirip türkmen tatar gatnaşyklarynyň ýyl-ýyldan täze mazmun bilen baýlaşdyrylýanyny, dörli derejedeki dowuşuklyň edildirli geçirilýänini aýtdy. Hormatly prezidentimiz dowuşuň iki taraply gatnaşyklary we umuman hoşniyetli goňşuçylykly türkmen Russiýa hyzmatdaşlygyny munun beýlegi puhtalandyrmagy ýardam berjekdigini anam bildirdi. Döwlet başçymyz Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin Türkmenistanyň wekiliýetiniň Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna bolan sapar mahaly beren gollaw üçin minnetdarlyk bildirdi. Milletlerimiz prezident Rustam Minnixanow Türkmen wekiliýetiniň sapar mahalyna bildiren mehmansoýerlik hemem oň resmi wekiliýetiň ýolbaşçysy Berdimuhammedow Tatarstanyň ýokary döwlet syýlygyny gowşuran üçin tüýsürekde minnetdarlyk sözlerini bildirdi. Şeýlede hormatly prezidentimiz Russiýa alamlaryň koronavirus ýokunjuna garşy vaksinany işläp taýýarlamakdaky üstünligini bellädi. Hemem oň Türkmenistana iýerilen üçin öz minnetdarlygyny beýan etdi. Geňişliň düzümdäki gepleşiklerde hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow prezident Rustam Minnixanow we oň ýolbaşçylygyna wekiliýetiň agdalaryny Aşgabatda görýändigini şatlygyny ýene bir ýoly bellep, şu gezekki saparyň halklarymyzyň arasyndaky özara gatnaşyklaryň oňyn häsiýeti eýedigini we iki taraply hyzmatdaşlyk ösdürmek üçin puhta binýadyň bardygyny tasdiklaýanyny aýtdy. Milletlerimiziň aýratyn kanatlanma bilen belleşýäli häzirki döwürde türkmen tatar hyzmatdaşlygy ösüşiň has ýokary derejesine çykdy. Biziň netijeli gatnaşyklarymyz Russiýa Federasiýasy bilen söwda, ykdysady we meden insanperwer ugurlardaky gatnaşyklaryň netijeli häsiýeti eýedigine şaýatlyk edýär. Munyň özi ýokary derejede özara saparlaryň ýygdarly alşylýanyny aňladýar diýip milletlerimiz belledi. Döwlet başçylygy Tatarstanyň hyzmatdaşlary Türkmenistanyň ýalňyş energetika toplumyny, ulug-ulugymyny, hemem beýleki pudoklaryny amallaşdyrylýan ýeri düzümli taslamlary durmuşa geçirmäge çağırdy. Söwda, ykdysady gatnaşyklary ösdürmek barada aýdylanyna bolsa, bu wagtda ykdysady, ilmi tehnika we medeni hyzmatdaşlyk boýunça türkmen tatar iş toporuny möhüm orun degişleder. Soňky ýyllarda ykdysady hyzmatdaşlygyň ýokary dereje we netijeli häsiýeti eýedigine ýokary baha berýän ýurdumyz Tatarstan Respublikasyny ygtybarly hemem geljek uly bolan hyzmatdaşlyk hökmüni ikrar edip, işçiň gatnaşyklary giň ugurlary boýunça ösdürmäge taýýardyr. Tatarstanyň başçyny Aşgabatda gelip görmäge çakylygy we iki taraply gatnaşyklaryň berkidilmegine hemem ösdürmegine ýygdarly öns berýän üçin milletlerimize hoşallyk bildirip, hemem pursatdan peýdalanyp döwlet başçylygymyzy we tutuş türkmen halkyny Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy hemem Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy bilen gutlady. Türkmenistan Tatarstan Respublikasy üçin strategik hyzmatdaş bolup durýar. Dowuşyň dowamyna ýakyn we uzak geljek nazarlayan netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmegin esasy ugurlary boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Gepleşikler tamamlanandan soň Tatarstanyň we Türkmenistanyň müftileri aýat doga okudylar.
Tatarstanın müftüsü hormatly prezidentimiz Gurban Oğlu Berdimuhammedowyň mehriban pederi, watanyň wepaly ogly Melik Oğlu Berdimuhammedowa beýik bir bardan iman baýlygyny dilep aýat okudy. Soňra Türkmenistanyň müftüsü Kazan şäherinde bolup geçen köp sanly adam pidalaryny getiren ulun köpüsiniň neresi çagylyň bolmagy bilen bagly pajigaly waka sebäpli helak bolanyň ruhunyň şat bolmagyny dilek edip aýat okudy. Şeýle-de olar Allah Tagaladan türkmen we tatar halklaryna bagtyarlyk rowaşlyk dilek etdiler. Soňra döwlet başdanmyzyň hemem Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň ýol başçysynyň bilelikdäki ulug kerwini Aşgabatyň halkara howa menziline tarap ugrady. Bu ýerde prezidentler Gurban Oğlu Berdimuhammedow hemem Rustam Minnihanow Kazanyň Dykçor zawodyny önürlen hemem Türkmenistanyň Salgurys we Derman senaty ministri üçin ýetlenen Mi-17 we kysymly Dykçoryň häsiýetli aýratynlyklary bilen tanışdylar. Dykçor önürýän zawodyň wekili täze köp ugurly howa gemisiniň tekniki hemem kereki dediş häsiýetnamalary enjamlaşdyrylyşy barada gurrun berdi. Lukmançylyk Dykçory ýürütülýän enjamlar şol sana monitor defibrillatorlar, drenaj aspiratory, öýkün emel howa enjamlary, elektrokardiografiýa we beýlekleri bilen öpçün edildi. Lukmanyň ygtyýaryna gelip gowşan Mi-17 we Dykçorlary ilata gaýry oýulmasy lukmançylyk kömegini bermäge, helakçylyk çekenleri, näsaglary şol sana agyr hasalar getirmäge niýetlenenleri, şu kysymly Dykçorlaryň köp taraply häsiýete eýedigini bellemek gerek. Olar lukmançylyk maksatlary bilen bir katarda ýolagçylary gatnatmak, ýükdaşamak, guruluşy gurnama işlerini ýerine ýetirmek, halat ediş çärelerini, ýangynlary öçürmek işlerine ulanyp bilinýär. Hormatly prezidentimiz iki ýurduň arasyna ýolag bilen hyzmatdaşlygyň köp ugurly esasy ösürilýänine kanatlanma bilerip, dost doganlygyň we iki taraplyň bäkitli gatnaşyklary we padarlygyň nişany kökmünde prezident Rustam Minnihanow Ak dost adly türkmen alawayn sowgat berdi. Tatarstanyň başdany öz bolşy sowgat üçin tüýsürekde hoşallyk bildirdi. Soňra Türkmenistanyň we Tatarstan Respublikasynyň döwlet başdanlary birek-bireklen mehirli hoşlaşdylar. Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanow ýurdumyza saparyny tamamlap Aşgabatdan ugrady. 18-nji maýda paýtagtymyzda hormatly prezidentimiz Gurban Oğlu Berdimuhammedowyň gatnaşmagyny Konstitusiýa binasyna hemem ýurdumyzyň baş baýdagyna gul goýmak dabarasy boldy. Türkmenistan parahaçylygyň onaşmagyň watany diýilip aglan edilen ýylly hemem idi diýarymyzyň muqaddas garaşdyrylygynyň 30 ýyllygyna we Aşgabatyň 140 ýyllygyna betlenen ýylda belenilýän bayramçylyklar giň gerimi bilen tapawutlanýar. Türkmen halky milli lideriniň parasatly we öňdönürjükli ýol başlygyna uly ähmiýetli başlanýyşlary durmuşa geçirýär. Häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözmäge täzeçil çemeleşýär. Ýurdumynyň baş kanuny türkmen jemgyýetiniň ötüşiniň esasy ugurlaryny kesitlemek bilen çäklenmän, eýsem olary hasam putulanyrdy. Döwletimiziň miýzemiz hukuk beňýady bolan konstitusiýamyz halkymyzyň agzybirlik, demokratiýa, watançylyk we adaletli hakynaky köp asyrlyk arzularyny özüne jemleýär. Esasy kanun döwlet guruluşynyň milli hemem dünýä tejribesini, depdesurlary we umumy adamzat gymmatlyklaryny özüne jemlemek bilen döwrüň talaplaryny hemem umumy kabul edilen halkary hukugyny kaýdalaryny nazara almak arkaly kemilleşdirilýän çeýe hukuk guralydyr. Konstitusiýa binasyna gul goýmak dabarasy tamamlanandan soň waka bayramçylyk libasyna betlenen beýleki meýdançyda dowam etdi. Bu ýerde dünýäde iň uzun sütünlüň biri 133 metrlik baýdak sütüne yerleşip, onu Türkmenistanyň döwlet baýdagy buýsunçly parlaýar. Aşgabatyň gözel künjekleriniň birine köpetäň etegine oturdulan ýaşyl tugmyz asuda asmanyna buýsunçly pasırdap, watanymyzyň muqaddas garaşdyrylygyny, döwürlüň hemem nesilliň dowamatylygyny, türkmen halkynyň baý taryhyny we medeniýetini, paýhatly durmuş felsepesini, şöhratly geçmişini, ajaýyp şuny hemem nurany geljegi, okgunlygyny alamatlanyrga. Bugün döwlet baýdagymyz Türkmenistanyň öňün beýtaraplyk, hoşniýetli goňşuçylyk ýörelgileri, sevit we dünýä derejesindäki dostlukly gatnaşyklaryň hemem netijeli hyzmatdaşlygyň esasyny gurulýan daşary siýasatynyň esasy ugurlaryny şöklendirýär. Milli başyny başlany we ýygyderli amal aşyrýan öňdönürjükli täzeçilik strategiýasy dünýäde ata watanymyzyň awryny hasam belinde götürýär. 19-njy maýda hormatly prezidentimiz Gurban Oğlu Berdimuhammedow ministrler kabinetining başlygynyň käbir ornatyrlarynyň Aşgabat şäheriniň hemem vilayatyň häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Oňa gatnaşyjylar alnyp barýan işler barada hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyny, ýurdumyzyň garaşdyrylygynyň 30 ýyllyk şanly bayramyny münasip derejede garşylamagyň wajypdygyny öňe çekdi. Hemem bu ugurda alnyp barýan işleň häzirki döwrüň talabyna laýyk gelmeligini belledi. Döwlet başlanymy Türkmenistan parahaçylygyň onaşmagyň watany şygarasyna geçýän ýylyň her bir günniň uly üstünlikleri, täze
yeňişlere betlenmeliligini aýtdy. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz tutuş ýurdumyzda bolşy ýaly paýtagtymyza alınıp barlayan gurulşyklaryň bellenen möhletlerde tamamlanmagy, olarda ýokary hil derejesiniň öpüşine edilmegi bilen baglanşyk meseleleň hemişe öns merkezine saklanmalygyny belledi. Meýilleşdirilýän işleň taýýarlanan taslamalaryň öz wagtyny amala aşyrmagy, olarda sanly ulgamyň işden ulanylmagy möhüm wezipe bolup durýar. Şunun bilen baglykda täzeçil tehnologiýalar häzirki zamanyň sanly ulgamy şäher düzümini dolandyrmakda bolşy ýaly adamlar üçin zerur amatlykları öpçün etmekde aýratyn bähitlidir diýip hormatly prezidentimiz belledi. We her bir işte adam hakdaky aladanyň esasy urnu durmalygyny öňsüçekdi. Hormatly prezidentimiz gowça ide işleri bilen bir hatarda buğday eklen meýdanlarda alınıp barlayan agrotexniki çäreleň öz wagtyna geçirmeligini öňsüçekdi. Galla urugny gurumçylykly girişmek buğday önürjüleri bilen hasaplaşyklaryň öz wagtyna geçirmegini öpçün etmek bilen baglanşykly meseleler gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Vilayetlarda yer alma, gök we bagça ekinlerini ösürip yetişdirmek boýunça bellenen çäreleri öz wagtyna geçirmek, yerler hasyllygyny artdyrmakda möhüm ähmiýeti bolan suw taşytlaryjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak, ýurdumyzda durmuş yksadydan ösürmek maksatnamasynda meýilleşdirilen işleri öz wagtyna hem ýokary hili ýerine ýetirmek döwrüň möhüm talabydyr diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu wagtda anyk tapşyryklary berdi. Döwlet başlary galla urugyna kombaýnlary, awtologlary, kabul ediş bölümlerini dowly derejede taýýarlamak tapşyrdy. Watanymyzyň garaşsylygynyň 30 ýyllyk münasibetli ulanylmaga berilmegi meýilleşdirilen detgalyň gurulşyny bellenen wagtda tamamlamak üçin degişli düzümleň salynşykly işi öpçün edilmelidir diýip mililizerimiz belledi we bu wagtda bir näçe anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlary otomatik din jalş möhümini ýokary derejede taýýarlyk görmek wajypdygyny öňe çekip din jalş sagaldyrş merkezlerini çağılan wagtlaryny gyzykly hem peýdaly geçirmekler ugruna ähli ruş şertleň öpçün edilmeliligini belledi we bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlary şanly senelen hormatyny gurulýan davralerde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň özüçlüğün belentliklerine tarap ynamly gadam urýan ýurdumyzyň ýeten derejesiniň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öz beýany tapmalygyny belledi we meýilleşdirilen çäreleň ýokary gurumçylyk derejesine geçirmeligini öňe çekdi. Hormatly prezidentimiz gowçanyň buğdaýyň we beýleki ekinleň bol hasylyny öpçün etmek boýunça alyp barlayan işleň agrotexnik hadalary dowly laýyk gelmeliligini bellep, vice-premier hem vilayetleň häkimlerine belleneni wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi, ýurdumyzyň ähli kunjoklaryna azyk bolşulugyny öpçün edilmegi we şanly garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk bayramynyň münasip derejede garşylanmagy babatda bir näçe tapşyryklar berdi. 20-nji maýda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ahal vilayatyna gurulan täze iň döwür wap senagy toplumynyň TV gazdan benzin önürýän zawodyň işi bilen tanışdy. Ýer bilen döwlet başlarymyz dikçorda Ahal vilayatyna gurulan TV gazdan benzin önürýän zawodyň çäklerine geldi. Ma'lum bolşýaly bu möhüm maýa goýum taslamasy mililizerimiziň başyny başlan Türkmenistanyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmek ýolunda nowatdaky edimler. Şol strategiýanyň esasy ugry gazy we nefti gazyp almagy mukdaryny artdyrmak, türkmen energiýa silişdelerini eksport etmegiň köp ugurly ulgamyny kemale getirmek bilen bir hatarda ýalňyç energetika toplumyny düýüpli döwür waplaşdyrmakdan hem diversifikasiýa ýoly bilen ösürmekden ibaretdir. Ahal vilayatyna TV gazdan benzin önürýän zawodyň direktori hormatly prezidentimiz iň kämil döwür wap enjamlary bilen öpçün edilen kuwatly zawody gurduryp beren üçin tüýsürükden hoşallyk bildirdi. Bu ýerde işleň talaba laýyk ýoly goýulanmagy, tehnologik işleň ýygdarly alınıp barilýanlygy, ähli mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, ýokary hili benziniň önümçiligini bir syhly artdyrmak boýunça zeruri işleň durmuşa geçirilýänligi barada habar berildi. Soňra hormatly prezidentimiz zawodyň dolandyryş merkezine geldi. Hormatly prezidentimiz toplumyň önümçilik işiniň gurulşy hem taýýar önümiň emele getirilişi bilen gyzyklandy. Hunermenler özleriniň işleri barada gurrun berdiler. Döwlet başlarymyz oglawazary çegmany gaýtadan işlemegi we ýokary hili besişli ukyply halkara ölçeglerini kybap gelýän hem içerki we daşarky bazarlarda eslegi bildirilýän neft hasinatynyň önümlerini çykarmagy ýürütilýän iň kämil tehnologiýaly önümleň öňürilmegine ýokary derejede ähmiýet berýär. Hormatly prezidentimiz hunermenleri bilen gurrundyş bolup, olaň bu ýerdäki zähmet şertleri, maşgala ýagdaýy, bilimi bilen gyzyklandy.
Toplumun işgärleri bu ýerde işlemek üçin hemme şertlerini döredilen aýtdylar. Hem munyň üçin döwlet başlanyňyza tüýsürükde hoşallyk bildirdiler. Soňra hormatly prezidentimiz bu ýerde Newtga toplumyň ýolbaşlary we ugurdaş okuw mekdepleriniň ýolbaşlary bilen iş maslahatyny geçirdi. Şunuň barşyna milli ykdysadyýetimiziň esasy puwdagy üçin ýakyn geljege gönükdirilen möhüm wezipeler kesitlenildi. Döwlet başlanyňyz ýurdumyzyň ýanyş energetika teleşdeleriniň diňe halkymyzyň däl eýsem bütün adamzadyň bekidine gönükdirilýäniňi nykdady. Gazy geçerjiler arkaly dünýä bazarlaryna iý bermek bilen çäklenmän. Bu puwdagy diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmegi Türkmenistanyň energetika siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri hökmüne kesitledik diýip milli liderimiz aýtdy. Ýurdumyz dünýäde tebi gazyň gurulary boýunça öňdäki orunlary eýeleýär. Şoň görede mawy ýanygyjy gaýtadan işläp dünýä bazaryna uly islegden peýdalanýan gaz kimi önümlerini öndürmäge uly ähmiýet berýär. Bu gurda taslamlary ýygyderli amal aşyrýas diýip hormatly prezidentimiz aýraty nykdy. Hormatly prezidentimiz şeýle taslamalar amala aşyrylanyna ilkinji nowatda ekologiýa taýdan arasy dünýä ölçülerini dowlaýyp gelýän önümleri önürmek gözüňe tutulýanyny daş gurşawy aýyly saklamak boýunça öňde goýulan wezipelerim gyşarnyksyz berje etmege uly ähmiýet berilýänini bellädi. Hormatly prezidentimiz ýanyş energetika toplumynyň egert uly çygmal serişdeleriniň senagat hemem ilmi kuwatynyň bolmagy netijesinde milli ykdysadyýetimize esasy orunlaryň birini eýeleýänini nykdy. Bu puwdakda ilmi teknika ösüşüň iň soňky gazananlarynyň öňde barjy tehnologiýalaryň iň dogry we teknikalaryň ulanylmagy ýurdumyzyň senagatynyň häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ösmegini öpçün eder. Türkmenistanyň dünýäniň energetika bazarlaryna eýeleýän ornuny puwtulandyrar. Döwlet başlanyňyza bu ýere ýygnananyň her biriniň puwdagy ösdürmekde öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmäge öz münasip goşandyny goşjokdygyny ynam bildirdi. Hormatly prezidentimiz hemmelere işlerini üstünlikleri ardy diýip bu ýerden ugrady. Soňra döwlet başlanyňyz Aşgabat şäheriniň ýokarsynyň dikçorda aýlanyp, paýtagtymyzda Aşgabatyň 140 ýyllygy hemem Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýleşdirilýän deshalardaky guruluşyk işleri bilen taşdy. Milli liderimiz Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň guruluşyny we oň ýanaşyk ýerlerini alyp barýan awadanlaşdyryş işlerini synlady. Paýtagtymyzda we tutuş ýurdumyzda oňyň özgertmeleň iler tutulýan ugurlarynyň biri uly aýratnaşyk düzümini döwrewaplaşdyrmakdan we ösdürmekden ibaretdir. Şeýle-de hormatly prezidentimiz dikçordan paýtagtymyzyň Demirgazy künjüňini guruluşy tamamlaýjy tapgyrda alyp barylan kottejler toplumyny synlady. Paýtagtymyzyň ilaty üçin öz boşlaý bayramçylyk soňgudyny öwrüljek bu toplumda adamlaryň eşeretli ýaşamagy, amatly diňjelmek üçin ähli zerur şertlerini döredilmegi milli liderimiziň üstünlikli alyp barýan durmuş maksatly döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biridir. Döwlet başlanyňyz Aşgabatda we tutuş ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan özgertmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirişine raýatlarymyzyň ähli amatlyklarynyň höýdýürini görüp ýaşamak üçin döredilýän oňoýly şertler, öňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak hemem ekologiýa awdançylygyny öpçün etmek bilen bagly meselelere hemişe aýratyn öns berýär. Soňra hormatly prezidentimiziň dikçory paýtagtymyzyň iş howrlyk merkeziniň esasyny düzýän Garawy mehmanhana toplumyň ýerleşýän ýeriniň üstünden öwrümetdi. Bu ýerde häzirki zaman seligak toplumy hemem döwrewap ýerasy geçelgesi bina edilýär. Paýtagtymyzda amal aşyrylýan şäher guruluşyk binagarlyk maksatnamasyny innowasiýon we sanly tehnologiýalar işçiň ulanylýar. Döwlet başlanyňyz uçuşyny dowam edip paýtagtymyzyň ajaýyp künjekleriniň birini guruluşyga basly depkini bilen dowam edýän Aşgabat söwda toplumyny ýerine ýetirilýän işleri bilen tanışdy. Mukaddes garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga beriljek bu toplumny söwda we hyzmatlary ulgamynyň işine ýol goýmak, telekeçiliň alyp barýan işlerini döwrüň talabyna laýyk derejede kemilleşdirmek boýunça giň gerimli işlere ýaýwanlandyryldy. Döwlet başlanyňyz uçuşynyň dowamyny şäheriň gözel künjekleriniň birine ýerleşýän arkadagy mehmanhanasynyň guruluşynyň barşy bilen gyzyklanyp, oň töwereklerine döredilýän sergäk zowluklaryny bina edilen deskalaň öz boşlaý sağlaşygyny synlady. Milli liderimiziň belleşi ýaly öňde barjy tehnologiýalary işçiň ulanmak, hemem olaň uzak möhletde geljek niýetlenilmegi, sağlaşyklyk we oňoýluluk adamlaryň awadan durmuşy dörejlikli zähmet çekmegi, hemem diňjelmek üçin ähli şertleri döretmek meseleleri şäher guruluşyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmeginde möhüm ähmiýet ýedir. 21-nji maýda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sany ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onuň
onu döwlet durmuşynyň möhüm meseleleri aranyp maslahatlaşyldy. Milli iqtisadiýetin esasy puduklaryny depkinli ösürmäge gönükdirler resmi namynyň bir näçesiniň taslamalaryna garaldy. Döwlet başlamy elke bilen Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmedowany we Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýewy güni aratnaşyga çağırdy. Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmedow ýurdumyzyň kanunçylyk bünýadyny kämilleşdirmek boýunça Milli Parlamentiň alyp barýan işi barada maglumat berdi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew öz gezeginde halk maslahatynyň mejlisine görülýän taýýarlyk we bugurda geçirilýän wagt nasihat işleri barada maglumat berdi. Soňra häzir günlerde amallaşylan işler barada hasabatlar diňlenildi. Watanymyzyň güllep ötmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan beýlegim gowlandyrmagy bilen baglanşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimizin ýol başlygyny amallaşylan çäreler netijesinde ýurdumyzda milli iqtisadiýetimiziň durnukly ösüşiniň öpçün edilýänligi hem halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýukurlanýanlygy bilinildi. Hormatly prezidentimizin belleşýäli milli maksatnamalaryň kesgitlenen işleň dogly ýerine ýetirilmegi möhüm wezipeder. Ol watanymyzyň ähli ugurlardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işte sazlaşyk ýokur netijeleri öpçün eder diýip hormatly prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýyklykda işlenilmegi ösüşi iqtisadiýetimizi öňe dişli gadanmagy mümkinçilik berýär. Şo nokta nazardan biziň her bir işimiz üstünlüklüň esasyny düzmeldir. Mälim bolşýaly ediz watanymyzyň güllep ötmegi hem halkymyzyň awadançylygy baradaky alady giň meşhurly oňun özgertmeler siýasatynyň başyny başlaýjy döwlet başlarymyzyň hemişe önsü merkezinde durýar. Şol özgertmeliň üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyz ähli ulgamlarda uly netijeler gazandy hem geljegi ynamly garaýar. Hormatly prezidentimiz öňde durýan işleň iler tutulýan wezipeleriň üstüne durup geçdi. Döwletimiziň mukaddes garaşlarynyň şanly 30 ýyllygy 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygyň wanaşmagyň watyny diýilip aglan edilmegi, Aşgabatyň 140 ýyllyk münasibetli meden çäreliň ençemesi gurulýa, Türkmen halkynyň bayramy, Aşgabat şäheriniň güni münasibetli dörlü çäreleri geçirmek meýilleşdirilýär. Bu çäreliň ýokary gurulmaçylyk derejesine geçirilmek üçin ähli tagallaryň edilmeligi aýratyny belenildi. Hökümetiň mejlisinde döwlet durmuşynyň beýleki möhüm meselelerine de garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 22-nji maýda hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow paýtagtymyzda ähli halk ýowaryna gatnaşdy. Munyň özi halkymyzyň ruhy dep desurlaryny we gymmatlyklaryny ıgrarlyk alamatlandyrýar. Şol gymmatlyklaryň hataryny ene toprak, daş gurşaw gorumak we ekologiýa arasaçylygyny gazanmak baradaky alady milletizmiň alyp barýan döwlet siýasatyna möhüm iler tutulýan ugurlary bolup durýar. Bugun ýurdumyzyň tokoý dowlaklaryny dörli baglan eklen ýerlerine olary ideg etmek we arasaçylyk awadanlaşdyryş işleri geçirildi. Mukaddes watanymyzyň garaşsylygynyň 30 ýyllyk bayramynyň Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk senetiniň bellenilýän ýylyna paýtatymyzda we ýurdumyzyň seýetlerine bagna hallarynyň millionlarça düýbini ekmek hem ozulky eklen baglary ideg etmek işleri bellenildi. Hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow bu ýerde ähli halk ýowaryna gatnaşýan döwletler köşküniň okuwçylary bilen söhbetdeş boldy. Milletizmiň okuwçylaryň hal ýagdaýy okuwlary bilen gyzyklandy. Gotorduş synplaryň okuwçylarynyň olan haýsy käriň eýeleri bolaslar gelýänini, näme arzu islegleriniň bardygyny sorady. Çağlar döwlet başlarymyzy öz ýürek arzuwlary barada aýdyp, kimse mugallim, kitapxanaçy, kimse lukman, ykdysaçy, ýene birleri kompýuter işleri boýunça hünärmen bolaslar gelýän barada gurun verdiler. Milletizmiz bir okana var, bir dokana diýen parasatly atalar sözüni mysal getirip, ýaşlara bu jümleniň manysyny düşündirmek bilen okap bilim almagyň, şoň bilen birlikde de hünäri öwrenmegiň insan durmuşynyň mazmunyny açyp görkezýändigini nykdy. Munyň bolsa ozaly bilen zähmet terbiýesini el almagy, bu ugurda ýygyderli ihlas etmegi aýdynlygy bilen ýüze çykarýanyny äşgärdir. Şeýlede döwlet başlarymyz zähmetiň esasany hünäri bolan höwesiň ýokary derejede bolmalygyny öňe çekip, bu ýerde terbiýelenýän gyzlyň ene mamalarymyzyň asyrlar aşyp gelýän el hünärine bolan höwesleri bilen gyzyklandy. Arkada prezidentimiz ýaşlary zeki seňdirip milli buýsunjymyza öwrülýän gymmatlyklary döretmeliklerini aýdyp, olara öwüt ünnewlerini berdi. Gyzlar gadymdan gelýän el hünäri dowam etmäge bolan höwesleri barada aýdyp, ýakyny paýtatymyzdaky muzeýde bolup, hormatly prezidentimiziň käbesi Oglabat
ejenin elinden çıkan nipis önümleri, sünnälik bilen örlen jorawy, inçelik bilen edilen kurtäni sillap, olaň özleri üçin nusxulukdygyny we oglawat ejenin elinden çıkan nipis eli işlerinin özlerini beýik işlere ruhlandyrýanyny uly buýsunç bilen aýtdylar. Ýaşlar döwletler köçküne bilim terbiýe almak babatynda döredilen ekli mümkinçilikler, amatly şertler üçin arkada prezidentimize hoşallyklaryny, buýsunçlaryny beýan etdiler. Şoýa bagtly pursatda okuwçylaryň biri özüniň düzeni goşgusyny Mähreban arkadagymyza aýdyp berdi. Ýaşlar hormatly prezidentimiziň belent anamyny ödejekdiklerini, watanymyzyň wepaly ogul gyýdlary bolup ýetişjekdiklerini inandyrdylar. Hepdeniň dowamyna Türkmeniň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň hemem Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Döwlet başlanmaz dostlukly ýurduň ýol başçysyny doglanyny bilen tüýsürekden utlady. Hemem şo ýakymly pursatdan peýdalanyp oňa berk jan saglyk, awadançylyk hemem ýokary döwlet wezipesine täze üstünlikleri arzu etdi. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar Mähreban arkadagymyzyň eýli ýurt bäkbetli, döwlet ähmiýetli işleriň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depkinlerde ösýänligini eşgär etdi. Ine World Türkmenistan prezidentiniň Ak şäherimi Aşgabat adly 20-nji halkara köpürli sergiýetine gatnaşyjylary iýberini gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly sergiýe gatnaşyjylar, gadarly mehmanlar. Size Ak şäherimi Aşgabat adly 20-nji köpürli halkara sergiýetiniň öz işine başlamagy bilen tüýsürekden utlaýan. Her ýylyň 25-nji maýyna Aşgabat şäheriniň günüň belenmegi Türkmen paýtagtynyň ýaşaýjylary üçin ören gowunurjy hemem buýsandyrjy wakalan biri boldy. Bayramçylyk münasibetli paýtagtymyzda halkara sergiýetini geçirmege inni asyrly däbi urly. Bu sergiýetiň halkara hyzmatdaşlygyny puturlandyrmakda hemem özara tejribe alşmakda ähmiýetiniň ören uly boljakdygyny berkinanýan. Bu şanly waka münasibetli geçirilýän halkara sergiýetinde Ak şäherimize Aşgabatyň ajaýyp keşfi, gaýtarylmajak gözelligi, ykdysadyýetde alim bilim saglyk goraş, ara gatnaşyk medeniýet ulamlaryny hemem beýleki ulurda ýeteni berent derejeleri öz beýan tapar. Büyük köpürli sergi ata watanymyzyň ýüregi hataplanýan Aşgabatyň şäher uruşy wagtda gadananlaryny dünýe äşgärdir. Halkara hyzmatdaşlygyny hasam puturlandyrar. Paýtagtymyzyň hasam gözelleşmegini dünýäniň iň owadan hemde ýaşamak üçin iň amatly şäherleriniň birini urmagyny uly itergi berer. Hormatly adamlar, gadarly dostlar, Türkmenistan parahaçylygyň we anaşmagyň watan ilip alandyran ýyllar gözel paýtagtymyzyň 140 ýyllyk belenelýär. Aşgabat taryhy geçmişiň merkezdir. Biz oň taryhyna, şanly geçmişine hormat goýýas. Aşgabat şäheri dördülünden beri şäheriň durmuşynda ähli urur boýunça özgertmeler boldy. Döwrbap häzirki zaman şäheri kemale geldi. Ähli döwürlerde de Türkmenistanlar öz paýtagtyny tüýsürekden söýüp geldiler. Hemem oňa gowundylar. Ýübiley ýylyna bolsa buýsunç duýgusy hasam artdy. Aşgabat oňa häzirki döwürde gadanýan üstünlikleri, täsini binagarlygy, ilatmyzy hemde ýurdumyzyň mehmanlaryny haýran galdyryr. Aşgabat dünýäniň iň owadan we ýaşamak üçin has amatly şertleri özüne jemleýän şäherler gataryna öz oruny puturlandyryp, sevtara hemem halkara hyzmatdaşlygynyň ikrar edilen merkezine urly. Biz gözel şäherimizde milli öwüşgünli taryh hemde medeni gymmatlyklary özüne jemleýän dürrü desgalar döretmek uruny köp tagalla etdik. Hemem serişde gönükdirdik. Şoňa görä de Aşgabatyň keşfi hakykatdan hem oň ýaşaýjylarynyň ýürekden söýgüsiniň janly mysallary. Aziýanyň Merjen şäheri hökmüne tanalýan paýtagtymyzda bina edilen köp sanly desgalaň halkara derejesinde munasip ikrarnama eýe bolmagy Ak şäherimiziň dünýäniň iň owadan şäherleriniň hatarynda öz oruny puturlanýanyň aýdyň subutnamasydyr. Munun şeýledine Aşgabatyň bir näçe desgalarynyň binagarlyk aýratynlygy boýunça Guinness'yň bütün dünýä rekordlar kitabyna orun almagan aýdyň şaýatlygy diýär. Hormatly adamlar, garaşda hemişelik bir tarap ýurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäheri, garaşda watanymyzyň ýüregidir. Ol berqarar döwletimiziň adawryny hemem dünýä birleşigindäki oruny görkezýän merkezdir. Aşgabat dünýäniň ýokary medeniýet ulgamy bolan ykdysat taýdan ösen iň owadan şäherlerden biridir. Biz paýtagtymyzyň häzirki döwürde gadanan üstünliklerini ajaýyp binagarlyk keşfine buýsanýas. Öz borçly binalar, has oňoýly ýaşaýyş şaýdary, oklug ýaly köçelerdir, şaý ýollar, gözel seýilgäkler, ajaýyp ýadygärlik toplumlary baş şäherimiziň görküni görüp goşýar. Ony günnägiriň Merjen şäherine urýar.
Äderki wagtda güzel paýtatymyzda şäher gurulşyk maksatnamasynyň şäherlerini ägurt uly işleri ýerine ýetirilýär. Ýurdumyzyň baş şäherini ösürmek, oň şäherlerini ähli amatlykları özüne jemleýän ýaşaýyş toplumlaryny hem durly maksatly binalary, ýol uly düzümine degişli desgalar gurmak hemde binalaryň ýanaşyklarını göwnejay abadanlaşdyrmak uzak geljege gönükdirleni şäher gurulşyk maksatnamasynyň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Türkmenistan parahatçylygyň oňaşmagy watany ýylyp alan edilen ýylynda şanly garaşdyrmadaň 30 ýyla münasibetli gözel paýtatymyzda enşeme binalar we desgalar dawarly ýagdaýda açylyp halyk bagtyýaryny artdyrdy. Şol desgalyň hataryny Türkmenistanyň diwanynyň kabul ediş merkezi, Türkmenistanyň halkara maslahatlar merkezi, Türkmenistanyň halkara kabul ediş merkezi, Türkmenbaşy döwlet täzeçilik hemde senagat paýdarlary täzeçilik banklary, şeýle hem halkara ahaltyka açylyk assosiasiýasynyň, hem halkara türkmen alawaýtlary assosiasiýasynyň merkezi, şeýle halkara türkmen alawaýtlary assosiasiýasynyň toplumy, hem beýleki medeni we durmuş maksatly binalar ulanylmaga berildi. Hormatly adamlar, gaderli mehmanlar, Aşgabat şäheriniň günü münasibetli geçirilýän sergi bu ýere gelen köp sanly aşgabatlarda hem paýtatymyzyň mehmanlaryna ýatdan çykmajak täsirler galdyrar. Ýurdumyzyň baş şäherini mundan belägem okunly ösürmek hem taraplaryny abadanlaşdyrmak babatda öňde uly gödüýpler durýar. Döwlet adam üçin diýen baş ýürülgämiz bilen Agşäherimiz Aşgabatyň dünýä üçin abadançylygyň hem ösüşiň nusgalyk merkezine öwürljekdigine berk inanýan. Sizi Agşäherim Aşgabat adly 20-nji köpürli halkara sergisiniň öz işine başlamagy bilen ýene dawr gedek tüý sürekden utlaýan. Siziň ähliňizde berk jan sağlygyny, maşgala abadançylygyny alyp barýan asyrly işleňizde uly üstünlikleri ardy edýän. Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi nämer bilen tanış edýäs. Amanlyk fakyna Türkmenistan prezidentiniň fermany. Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasyndaky Ankara şäheri. Adatdan aşary we dowlat ýalyjy Eşanguly Hoja Muhammedowich Amanlyk. Şol wagtda Türkmenistanyň Aljer Halyk Demokratik Respublikasyndaky adatdan aşary we dowlat ýalyjy süýdipine belemeli. Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygynyň orunbasary hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň kararyny tasdiklamak hakynda Türkmenistanyň kanuny. Türkmenistanyň Milli Geňeşi hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 12-nji maddasyna laýykly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygynyň orunbasary hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 2021-nji ýylyň 22-nji maýyndaky 371 6 belgili kararyny tasdiklamaly. Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygynyň orunbasary hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisi karar edýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 88-nji maddasyna Türkmenistanyň Milli Geňeşi hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 11-nji we 25-nji maddalaryna laýykly we Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çağrışynyň 2021-nji ýylyň 22-nji maýynda 14-nji maslahatynyň başlygyna geçirilen açyk ses bermegiň netijeleri boýunça Gurbanmurad Durdumuradowyç Aşirov Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygynyň orunbasarlygyna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedow. Äder bolsa hormatly prezident bilen adyna gelen hat bilen tanış edýäs. Onu şeýle diýilýär. Onuň aly hedarati Türkmenistan prezidenti Jenab Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siziň aly hedaryňyzda mukaddes urady barem münasibetli meherli gutlugly we iň gowy arzuwlamy iýermek meniň üçin uly hormatdyr. Beýik Allah Taaladan siziň aly hedaryňyzda berk jan saglyk we bagtyarlyk Türkmenistanyň dostlukly halkyna mundan belägem öňe we rowaşlyk dileýän. Ähli musulman ammatyna bolsa, ýene köp ýyllaryň dowamında mukaddes urady bayramyny bilelikde, saglykda we bolşulukda bellemegi ardy edýän. Şeyh Nabaf Al-Ahmed Al-Jaber Al-Sabah, Kuwait döwletiniň emiri.
Şun Türkmenistana sapar bilen gelen Sankt Peterburg'un daşarı aratnaşıklar komissiyasynyň başlygy Grigoriev hemem Возрождение taslama boluşy kampaniýalar toparynyň ýol başly bu kata bilen duş geçirli. Duşugy Türkmenistanyň Ministrler Komitetining başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredov hemem Ministrler Komitetining başlygynyň ornatary, ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedow gatnaşdylar. İşen getbeşiklaryň barşynda taraplar Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasynyň sebitleri bilen özara gatnaşyklarynyň oňyn depkini belirdiler. Şu noktadan nazardan ýurdun gatnaşyklaryny hasa ilerletmek babatyna ähmetli mümkinçiliklere eýe bolan Sankt Peterburg bilen hyzmatdaşlygyň netijeligini ataldy. Ma'lum bolýar 2020-nji ýylyň fevralyna tasdiklanan sewda ykdysady, almatenika we meden ansanperwer ulgamlarda hyzmatdaşlyk boýunça 2020-nji 2025-nji ýyllar üçin ýol kartasy iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlaryny kesitleýär. Sankt Peterburg'un Возрождение paýdarlar jemgyýeti, birleşen gäme guruluşy korporasiýasy paýdarlar jemgyýeti ýaly ýöňdewarjy kampaniýalary türkmen tarapynyň ygtybaly hyzmatdaşlary bolup durýar. Mundan başga da döwlet ulgamynyň işe toporlarynyň wekilleriniň sunguda suatlarynyň ýygy-däli geçirilýän duşuklary, özara gyzyklanma bildirilýän, ähli ugurlar boýunça netijeli gatnaşyklaryň hemme taraplaryň işleňleşdirilmegine itergi berýär. Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyna däp bolan köp ugurly hyzmatdaşlyk strategik häsiýete eýe bolup, üstünlikli ösürlýär we özara behbitleri hem de häzirki döwrüň talaplaryna laýyk gelýär. Russiýa Federasiýasynyň sebitleri we ýeri senagat hem de medeni merkezler bilen özara behbitli hyzmatdaşlygy ösürmek iki taraplaryň gatnaşyklary pogtalanylmakda, ileri tutulýan ugurlaryň bir bolup durýar. Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň beýleki sebitleriniň arasyna netijeli hyzmatdaşlyk munyň aýdyň misallar. İki urdun arasyna harit dolanşonyň, şol sana ýokary tehnologiýaly maşin guruluşy önümlerini iýermegiň hasabyna harit dolanşonyň artmagy, iri Rus kampaniýalarynyň türkmen bazaryna netijeli işlemegi gatnaşyklaryň ösýänligine şaýatlygy diýär. Ýa-da taraplar guruluşy ýol ulagdy demi, gäme guruluşy, bilim medeniýet ulgamyna hyzmatdaşlygy diýerler. Häzir hünerde geçirilýän şäherleň her birine şany senilen dawaralary aýdyň duýulýar. Işin häsiýeti we senen şäherler ýokary netijelerini gazanmagy bilen berk bardyr. Türkmenistanyň bilim ministrligine mektep okuwçylarynyň 2020-nji ýylyň tömüs mewsümine deň ýaşyny guramak bilen bagly çağlyň we ýetkinjeklerine tömüsge deň ýaşyny guramak baradaky topuryň mejlisi geçirildi. Mejlisi ähli taraplaryň ýerine ýetirilmegi bilen okuwçylaryň deň ýaşyny ýokary derejede guramak boýunça meselelere ara alyp maslahatlaşyly. Hemem degişli çözgütler kabul edildi. Aşgabat parahatçylygyň ananşmagyň bagtyarlygyň paýtagy atly duşy Hydyr Derýäw adynaky molimçilik mektebine geçirilip, oly ýokary ruhunetlige besenli. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan ýylyň her birine ruhunet dawaralary, şadiýan bäsleşgere hemem medeni şäherlere baýlygy bilen tapawtany. Ýurdumyň ösüp gelýän ýaş nesillerine sunuwata söýgüdür etmek, olaňa dörjülük ukyplaryny hemem bilimlerini hasam kämilleşdirmek maksat bilen Türkmenistanyň bilim we medeniýet ministrlikläriniň ýurdumyň ýaş höwetçiň zekinli çağlaryň arasynda elan eden garaşlygyň merjen däňleri 2020 ýyly bäsleşiniň daşowy Levab Marulay tapylar geçirilip, oly aýratyny göwün joşdurjy häsiýete eýe boldy. Bäsleşiň bu taparna desapy taparlarda ýeňji bolan kiçik ýaşy mektep okuwçylarynyň hemem çağlar we ýetkinjekleri dörjülük öýlerine hereket edýän dürli gurnaklara gatnaýan zekinli çağlaryň ençe gatnaşdy. Türkmenistan prezidentiniň Türkmeniň altyn atratly bäsleşiniň şäherlerine geçirilýän bu bäsleşikde ýaş zekinleri estrada hemem halk aýdymlaryny ýerine ýetirmek, birleşip aýdym aýtmak, tanit etmek arkaly öz ukyp başarnyklaryny görkezdiler. Çağ dünýäsine mahsus dürli alamatlar hemem dürli öwüşünler bilen bedeleni ajaýyp sahnalarda bagtyar körpeler tarapyndan ýanglanan her bir şerin aýdymlar şerde hoş owadar, bagtyarlyk mukam bolup şahar ýana ýanglandy. Ulu şoğuna besenip geçirilýän bu bäsleşiň uray tapylaryň dowamynaky körpe çağlaryň köňül kalplarda şahatlyky duýgulary oýarýan täsirli çykyşlarynyň ählisinde hormatly prezident bilen çağlar barada edýän taýsy taýlalarynyň bagtyar çağlaryň Türkmenistan diýarmyň hemem tebigat gözellükleriniň wasby giňden ýetirildi. Garaşlygyň merjen däňleri 2020 ýyly bäsleşiň uray tapylaryna ýokary ýerine ýetijek usatlygy hemem sahna başarnyly bilen has tapawtynyň ýaş zekinli çağlary bäsleşiň paýtagynda aşabaş ýerine geçirijek döwlet tapyna gatnaşmagy hukuk kazandylar.
Kuşdun çalatyny oynamak görnüşi boýunça Aşgabat şäheriniň 140 kilometrlik geçirilen paýtagtyň onlaýn açyk çempionatynyň ýeňjilerini seýralamakda barasy şany tenere başlanan çäreler bilen goşdy. Çempionada 140 turgun gatnaşdy. Mermol şäher bu ýarşda ýurdumyň ähli welaýatlaryndan kuşçular şol sana daşar ýurtlardaky ýerleşmede we güýç dinançylary. Olaryň arasynda bütün dünýä kuşt olimpiadasynyň ýeňjisiniň, çağılan we ýetkinjekliň arasynda dünýäniň çempionatlarynyň ýeňjileriniň, Aziýa ikliminiň çempionlarynyň bolmagy ýarşyň gyzykly häsiýetini üpçünetdi. Zihinli kino rejissörleri, dramaturglary, operatorlary, artistleri ýyla çykarmak, hemime Aşgabat şäheriniň gözelligini, ýurdumyň garaşdyrlyklaryna ýeten üstünliklerini çeper beýan etmek, şeýle-de çoň many-mazmunly filmler döretmek maksatyndan Türkmenistanyň şany garaşdyrlygynyň 30 ýylynyň, şeýle-de Aşgabat şäheriniň 140 ýylyna başlap, Owutxan adyna Türkmen film birleşiginiň yglan eden Aşgabat Baharatly Gyýtga urumly çeper filmleriň kino festiwalyna ýeňji bolanlary Aşgabat kino teatryna syýralary uçurmak dabrat boldy. Bu kino festiwaly ýurdumyň şäherine kerekli diýen dörejlik toplary gatnaşlary. Kino festiwaly gatnaşjylary festiwalyň baş baýragy, Emiller toplarynyň baýragy, iň gowy rejissör, iň gowy ssenariýa eseri, iň gowy operatoriň işi, iň gowy şekil döreden erkek keşfi, iň gowy şekil döreden zinan keşfi. Tomoşaçylar tarapyndan saýlanan film kemem höwüslendiriji baýraklar bilen syýralanlar. Aşgabat Bahar Kino Festiwalynyň geçirilmegi kino sanatını ösdürmekde, kämilleşdirmekde ajaýyp ýollar. Kino sanatynyň wekilleriniň özara duşup, pikir, tejribe alşmaklary, birek-birekden öwrenmekleri, kino sanatyndaky zihinleri bir supranyň başyna jemlenmekdir. Kino festiwalyna gatnaşjylary şuň ýaly ajaýyp mümkinçiliklerden hormatly prezident we alkyşlaryny beýan etdiler. Aşgabatyň açylyk sport toplumyny paýtatymyzda Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň şanly 140 kilometrli ýazgy açapşyklar geçirildi. Bayramçylyk münasibetli guralan açapşyklarynyň köpegi şonly dawralara besenmegi ýurdumyzda açylyk sportunyň ösdürilmegi bilen bir hatarda oňa döwlet derejesinde ähmiýet berilýändiginiň nowatdaky subutnamasyny urly. Açylyk sport toplumunun çäklerine ýurdumyzda giňden belginilýän paýtatymyz Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň şanyny 140 ýyllyk münasibetli guralan medeni köpçülikden şäherleriň dawarasy belent boldy. Dawaranyň dowamyna dörli şäherler geçirilip, olar bayramçylyk münasibetli geçirilen medeni şäherlerden goşdy. Olarda halkymyň asarlaryň dowamyny döreden milli gymmatlyklary, zekini zergärleriň hemde eli hünärli dinanlaryň döreden önümler görkezildi. Munyň özi şöhratly pederlerimiziň asarlaryň dowamyny döreden milli gymmatlyklarynyň, döwürleriň hemde nesilleriň arawarlygyny öwürlip, olaryň döwrewap derejede kämilleşdirilýänini we münasip dowam etdirilýänini alamatlanyrýar. Bu ýerde sportyň durly görnüşleri boýunça guralan bäsleşiklerdir görkezme çykyşlary, dawra öz boşly öwüşgän çaýdy. Dawranyň geçýän ýerine ýurdumyň medeniýet we sunugy suwatlarynyň aýdym sala çykyşlaryna da giň gerim berli. Olarda hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan tutumly işleriniň, Akşeherimiz Aşgabatyň, berqarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň, türkmen medeniýetiniň wasfy belentden ýeterli. Ýerine ýetirilen aýdymlardyr saatlar bu ýere gelenlerde ýakynly duýgular döretdi. Dörli medeni şäherlerden soňra Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň şany 140 ýyllyk bayram münasibetli açapşyklar geçirildi. Bayramçylyk açapşygyny 3-4 we ul ýaşar bedewler 1400, 1600, 1800 hemde 2000 metr aralyklara goşuldylar. Birinji açapşykda Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekaçylyk toplumuna degişli Berkeli atly garat birinji geldi. 11400 metr aralyga görkezden wagty 1 minut 36,13 sekunda deň boldy. Çekilişli bolan ikinji açapşykda da bedewler özleriniň ýynnamlyklaryny görkezdiler. Ona Türkmenistanyň baş prokuraturasyna degişli Baqatly Milati 1 minut 35,19 sekund wagt görkezip pellehanadan birinji geçdi. Saýlama 3 ýaşar bedewler 3-nji çapşykda 1600 metr aralyk boýunça güýç diýnaşdylar. Ona Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekaçylyk toplumuna degişli Gumda gatly doraty pellehana birinji gelip bellenen aralyga 1 minut 50,15 sekund wagt netije görkezdi. Bayramçylyk münasibetli geçirilen açapşygynyň 4-nji çapşygyna 1800 metr aralyga Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministrliginiň Bagawa adly garaty birinji geldi. Oň bu aralyga görkezden wagty 2 minut 04,12 sekunda deň boldy. 1800 metr aralyga guralan bayramçylyk açapşygynyň 5-nji çapşygyna Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekaçylyk toplumuna degişli Gowada gatly doraty bellenen aralyga 2 minut 05,16 sekunda geçme başardy. Taparyň 6-njy çapşygyna da bedewler ýynnamlyklaryň öňe saýlandylar.
Onu Türkmenistanyň Adalet Ministriniň sırdaşy matly gıyraty 2 minut 12,18 sekund wagtda ýeňiş gazandy. Ören gadakly we çekileşli geçen jemleji 7-nji çapşykda bellenen 2000 metr aralyga 2 minut 19,17 sekund wagt görkezden Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekaçylyk toplumuna değişli Bedirgen atly Akyal Meraty birinji gelmek başardy. Ine tiýinleşiňiz ýaly mehriban ýerleşler olar deňeçerrek aýa gurup barýarlar. Ine diýten çekileşikli dartgynly fursatlar gelete bilen Bedirgen öz arasynda şeýle fursatlary dowam etdir toňkowrumdan dogry ýol ösýärler. Ine de atlar taýlymdan taýlanyp toňky 400 metrlik mendilim kültürlä ugradylar. Çapy ýodaty boldy barha gyzýa. Ine gelete bilen Bedirgen inäni Bedirgen azkim ýoňokdurlýa. Bedirgen Akyal Millet Bahreyninde kalkmysyň netli Bedirgen gelýär. Oňa boldy uçak çapdylar. Begen Smrat Agymrat erkedip barha ýoňokdurlyk gelýär. Elbette toýşma erkeğin Bedirgenden tamaat olayıp, ol tamamını ödemekde başarıya. Berekella Bedirgen, berekella, berekella. Gözüňiz aýdyn kahraman arkadaşymyz. Ine sizin ajaýyp nurany Akyal Melatyňyz Bedirgen bugunky toý gününiň jemleji çapşygyny ýene-de size toý şatlygyny getirip benziňizi goşalandyrýar. Goý şeýle şatlyk fursatlaryň köwür köp bolsun. Mehriban prezidentimiz. Şeýlekde paýtatymyz Aşgabatyň esaslanylmanyň şany 140 ýyllyk bayram münasibetli geçirilen at çapşyklarynyň hemmesi ören çekileşlik hemde gydykly boldy. Olarda ýeňiş gazanan bedewlere serpaýlar ýapyldy. Çapyk tuwarlary bolsa degişli baýraklar dawaral ýagdaýda oşarly. Munyň özi biziň ýurdumyzda atçylyk sportuna uly gydyklanma bildirilýäniň, oňmuşdoklarynyň iýdigdäl artýanyň hemde milli atçynasyk ýolagolarynyň kämil derejede dowam edýäniň aýdyn tutmamatlar. Hormatly ýerleşler, häzir wagtda gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada kullu tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edidi ýerleşler. Hormatly ýerleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň ülker döwri dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen bolsa may aýynyň 24-inden may aýynyň 30-na çenli hepden dowamynda ýurdumyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepden ikinci yarımını yurdumluk çayını Demiraz Gunatar'dan hava akımının aralaşma neticesinde havanın gece temperaturalarının azken petelmegine garaşylýar. Az daqiqi. Yurdumuzun Balkan welaýatyna azken murutly hepden başyna we ikinci yarımını üýtgap duran murutly hawa bolup Demiraz Gunatar'dan günogara ornut geden tezligi sekundda 8-13-den 12-17 metre etýän şemalyň üstüne hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerini 17-20 gradusyň 25 gradus çenli mayıl, gündüzlerini 33-38 gradus ıssy, welaýatyň kenary etraplaryny 30-35 gradus mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahal welaýatyna azken murutly, hepden başyna we ikinji yarymyny üýtgap duran murutly hawa bolup, Demiraz Gunatar'dan gün ortagynagara ornut geden tezligi sekundda 7-12-den 10-15 metre etýän şemalyň üstüne hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerini 17-20 gradusyň 26 gradus çenli mayıl, gündüzlerini 30-35 gradus maylan 39 gradus çenli ıssy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mar welaýatyna azken murutly, hepden ahyryny üýtgap duran murutly hawa bolup, Demiraz Gunatar'dan gün ortagynagara ornut geden tezligi sekundda 6-17-den 10-15 metre etýän şemalyň üstüne hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerini 16-21 gradusyň 25 gradus çenli mayıl, gündüzlerini 32-37 gradusyň 39 gradus çenli ıssy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýatyna azken murutly, hepden ahyryny üýtgap duran murutly hawa bolup, Demiraz Gunatar'dan gün ortagynagara ornut geden tezligi sekundda 7-12-den 17-16 metre etýän şemalyň üstüne hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerini 15-20 gradusyň 26 gradus çenli mayıl, gündüzlerini 32-37 gradusyň 39 gradus çenli ıssy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşgat welaýatyna azken murutly, hepden ortasyna üýtgap duran murutly hawa bolup, Demiraz Gunatar'dan gün ortagynagara ornut geden tezligi sekundda 7-12-den 10-15 metre etýän şemalyň üstüne hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerini 15-20 gradusyň 24 gradus çenli mayıl, gündüzlerini 30-35 gradus maylan 38 gradus çenli ıssy bolmagyna garaşylýar.
Paytahtymyz Aşgabatda atka murutly, hepden başyna we ikinji ýarymyny üýtgäp duran murutly hawa bolup, Demiraz gunatardan günorta ونora ornut gidýän tezlik skuntdy. 8-10-12 metr etýän şemal öňsüňde hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 19-20 gradusdan 25 gradus çenli mayıl, gündüzlerine 34-36 gradus mayıl, 39 gradus çenli ıssy bolmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyň şama ýanyň 24-nä magnit gaýdasynyň durmuk ýagdaýda bolmana garaşylýar. Mehriban adamlar, siz Maya ayının 24'ünden Maya ayının 30'una çenli hepden dowamında ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanış bolunuz. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda hawanyň düzümini tozan bölüçüklarynyň maçarynyň qadadan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly hawa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz borun örtüklaryny ulanmagy, şeýlehem ýaz pasyny hawanyň derejesiniň üýtgeýänligi nazar alyp, pasla ora geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bu düzgünler berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary epleşiňiz jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe aty watan Turkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri ösenýär. Ähli ötüşleriň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sag bolun, edileşer.